Balkan velayetinin käbir şäherlerinde häkimetler palçylara we tebiplere garşy reýtleri geçirip, olardan ygtyarnama talap edip başladylar. Bu waka ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonunda ilat arasynda bu adamlardan haray gözleýänlerin köpelýän mahalyna gabat gelýär. Sugunlar Maktumguly we Türkmenbaşy şäherlerinde kanun goraýjy edarlaryň Sultanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri palçy we tebip adamlaryň öýlerine reýtleri gurnap, olar bilen söhbetdeşlikleri geçirýärler. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 30 martda aýtdy. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri palçylardan we tebiplerden ýörükde döwlet synalaryndan geçmegi we ygtyarnama alyp işlemegi hem talap edýärler. Emma Türkmenistanda bu hyzmatlary hödürleýän adamlara ygtyarnama berýän edara ýok diýip habarçy aýtdy. Türkmenistan tebipleriň we palçylaryň hyzmatlaryny kanun taýdan gadagyn etmeýär. Ýöne 2016-njy ýylda güýje giren mahabat hakyndaky kanun ýurtda tebipleriň, ekstrasensleriň, palçylaryň, astrologlaryň we şuňa meňdeş tebii bolmadyk ukyplara eýe bolandyklaryny öňe sürýän adamlaryň hyzmatlarynyň mahabatlandyrylmagyny gadagyn edýär. Balkanyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri Sebitdäki palçylary we tebipleri ilat arasynda erwet doga etmekde we ýurdun ykdysadyetine ýarama täsir ýetirmekde hem aýplaýarlar. Habarçy olaryň ikinji aýplamasyna anyk bir esas bolmasa-da, birinji aýplamasynyň belli bir derejede sebäpleriniň bardygyny belleýär. Ýiti ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň giň ýaýran işçileriniň arasynda palçylardan we tebiplerden kömek soraýan adamlar barha köpelýär. Olaryň arasynda birek-birege görüplik ýaly erwet häsiýetli, betniýetli adamlar hem bar. Olar adamlara erwet täsir ýetirmek üçin tebipleriň we palçylaryň hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Sebitde adamlara erwet doga bermekde, masgalany pozup ýa-da goşup bilýän doga çükmünde uly awraýdan peýdalanýan tebipler we palçylar bar. Käbir gyzlar pulluja erkeklere doga içirmek üçin bu tebiplere 5-10 müň manat ağırlygynda pul berýärler. Dip habarçy köp tebibiň we palçynyň aýlyk girdejisiniň 10 müňlerçe manada ýetýändigini hem aýtdy. Olaryň arasynda durmuşa çykyp bilmeýän gyzlara, öýlenip bilmeýän oglanlara, işi ýöremeýän telekeçilere bagtynyň açylmagy, işleriniň oňuna bolmagy üçin diňe gowy doga tumarlary taýýarlap berýän tebipler we palçylar hem bar. Olar käte gonamçylyklaryň topragyndan alynan gumy hem okap berýärler diýip habarçy reýtler sebäpli şu günler bu tebipleriň, palçylaryň hem öz işini çäklendirendigini aýtdy. Adatlykda bu palçylaryň we tebipleriň şahsiýeti we ýaşaýan ýeri barada anyk maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Şeýle-de redaksiýa ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitin kanun goraýjy edaralarynyň we Milli Howpsuzlyk Ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň arasynda soňky ýyllarda ilat arasynda palçylardan we tebiplerden haray gözleýänleriň köpelýändigi barada ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. Yerli synçylaryň ençemesi bu ýagdaýy krizis döwründe köp adamyň tebiýdäl güýçlere meýil etmegi, şolara ýykylmagy, şolardan haray we mani gözlemegi bilen düşündirýär. Geçen ýylyň maýynda Adatlyň habarçylary Sebitlerdäki döwlet edaralarynda işleýän adamlaryň arasynda wagtal paýtaht Aşgabatdan iýerilen barlyklardan halas bolmak üçin hem mollalara, palçylara çokunýan, olary töleg töläp doga alýan adamlaryň bardygyny habar beripdiler.